Salam mehribanda oğullar. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünya Türkmenleriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalyndan size gysgaça bir sag bolsun hem düşünür şaýdatymyz gelýär. Bilşiňiz ýaly, soňky biziň gepleşiklerimizde DWT lideri Murat Kurbanow, şeýle-de Murat Kurbanowy men özüm bilen içkin tanıştıran Russiya Federasiýasyndaky harby hünärmen Timur Serkerde bilen üçümizin eden gepleşigimiz il gün mäkbetli, ýagny watany we halky goramak we gollamak maksatly eden özara söhbetleşigimiz. Şeýle-de bu söhbetleşikden soň Murat Kurbanowyň şeýle-de Timur Serkerden biziň watandaşlarymyza, tesvirçilere beren jogaplary bilen balanşykly köp sanly tesvir, köp sanly ses, köp sanly hoşallyk, minnetdarlyk gelip boşdy. Şoň üçin men hemme zatdan ogul, düşünürse geçmeden ogul, bileleşip edilýän watany we halky goramak hem gollamak üçin onu da düşmandan watanyň hemme tarapyny gawa gysgaça alyp duran döwründe Merkez Aziýada uruşturulacak bolýan döwründe biziň halkymyzyň ruhuny götermek, eskerlerimiziň ruhuny götermek. Alaýda daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlarynyň ruhuny götermek, şolaň arasyndan halal bolanlary, hakykata düşünýänleri, adam satmaýanlary, hakykatdan hem ak görek bilen, pek görek bilen öz watanyna, halkyna iýe çykyp, gollap, gorap biljekleri birleşdirmek, agdybirlikde hereket etmek maksady bilen biz şeýle ädim etdik. Şoň üçin men şu ýerden ýene bar gerek Timur Serkerde we Timur Serkerden bizi içkin tanıştıran DWT lideri Murat Kurbanowa ýene bar gerek şutaýdan çäksiz minnetdarlygymy bildirýän, ullokan taňryalkatyny aýdýan, il gün bähbetli işlere şeýle ummasyz gyzyldan gymmatly goşanlyklar üçin. Gelip boşan soraglarda aýdylýar, hany diýär agdaladýňyz, hany sizdiýär tankid edýärdiňiz biri-biriňizi, eýle beýle gurrunlar bar. Hemmesi bilen balanşykly artykmaçyany bilen Murat Kurbanow size gün ýaýlymda jogap berdi. Yok, eger bu yeterlik dälýän bolsaňyz, istenlik temada Murat Kurbanow siziň bilen diskussiýa etmäge taýýar, menem taýýar, Timur Serkerde de taýýar. Biz hemme zatdan öňürtü il günüň bähbidini, düşmanyň hopy awanyp durka öz emosiýalarymyzy, egalarymyzy bir tarapa goýup, il günüň bähbidinde watany goramak, halky gollamak bähbidinde birleşdik we bilelikde hereket edip başladyk. Bulam asanlyca käbir watandaşlary bynjalyk etdi. Gelip boşýan, görkezilýän reaksiýalar 100den 96-97 göterimi Hudaýa şükür hemmesi palajitli görnüşdi. Hemmesi buýsonç, bigenç taňryalkatyny bilen aýdýar. Diýmek, munça alkyş alan bolsak, diýmek dogry ädim edipdir we biz dogry ýolda. Inni siyasata düşünmeýän, tema düşünmeýän, öz içindäki käbir travmalaryň ýetiri bolan ýa-da görüklükleň ýa-da düşnüksiz duýgularyň ýetiri bolan käbir watandaşlara bir kelam söz aýdasym gelýär. Siziň töhmet atýan adamlaryňyz, siziň tankid edýän adamlaryňyz, siziň göwnetmeçilik etjek bolýan adamlaryňyz ýüzüni açyp öz gyzyldan gymmatly wagtyny il ümmetli işlere sarp edip biýilini oşap görüş meýdanynda görüş beren adamlar. Siz ilki bilen şolary ýalaky agdy birligi put olanlarmak üçin, berkitmek üçin,
bileleşip edilýän tagallalara dil uzatmazdan oğul siz ilki bilen şunu pikir edin. Özüňiz näme diýäňiz? Özüňiz näme edip bilýäňiz? Gaýratyňyz barmy? Gaýratyňyz bar bolsa, beden aşagyna ýatyrdyňyzmy? Şu wada içinde näme üçin görüş meýdanynda 3-5 tane päkürükli adamma galanyň bary öz haram behbidi üçin öz Türkmenistanyna eden jinayatlaryny gizlemek üçin halkyň ünsüni halal, hakyky adalet görüşünden soğumak üçin käbirlerim olara yallaklyk edip şolaryň arkasyndan yal almak üçin edil häzirki prosesde Merkeze Aziýada uruş odunyň tutaşdyryljak bolup duran wagtynda biz mukaddes watanymyz Türkmenistany watanymyzy dogduk depämizi we halkymyzy maşgalamyzy dogan garnaşlarymyzy klassdaşlarymyzy ogodaşlarymyzy hemmesini goramak gollamak yüreklendirmek üçin agdybirligi berkitip bilelikde tejribelerimizi ähli gujur gaýratymyzy ortağa goýup bileleşip hereket edip başladyk. Timur Serker'de köp sag bolsun aýdýan Murat Gurbanowa we maşgalasyna çäkli minnetdarlyk bildirýän. Eger başarsaňyz sizem şu agdybirlik üçin bileleşip edilýän tagallalara çigit ýaljagan bolsa goşup. Süýde siňe gaçan ýaly tesbirleňiz, çykyşlaňyz, näýlelikleňiz, düşnüksiz aýdýan zatlaňyz gyzyklandyran meni. Şu ýerde siziň hem göwnüňiz galmasyn diýip düşündiriş bermek istedim. Hak ýoluny gelersiňiz, hakykata düşünürsiňiz diýen umyt bilen. Galanam Allahyň işi we öz bilçeňiz. Hiç kimden öýkü kinämiz ýok, bolmady we bolmadan. Şoň üçin agdybirlik üçin, agdybirligi berkitmek üçin, agdybirligi kämilleşdirmek üçin, bilelikdäki görüşi yeňişli tepkitlere ýetirmek üçin şeýdip bileleşip edilýän synançyklary, tagallalary gollabilýän bolsaňyz, golla bilmeýän bolsaňyz, isleýän kürsüňizem al bilmejeňizde gözüňiz ýetýän bolsa, içiňiz ýanýan bolsa, görüklük duýgularyňyzam sizi gaty erbet boýunjalyk edýän bolsa, onu Allahdan tawfik dileň, sabır dileň, kömek dileň. Allahjan size kömek eder. Bizem size gerek bolanyny kömek ederiz. Sebäbi biz ösen demokratik jemgyýet döretmek üçin bize her hili adam gerek. Her hili häsiýetde, her hili görnüşde, her hili rollo bize watandaş, adam, insan gerek. Hemmeňizden taňry ýalkasyn. Bize her hili, her görnüşde motivasiýa berýäňiz. Şoň üçin ähli watandaşlarymyza öz garaýşlaryny bildirýän aglawasy palajytdyr. Käme halam atrasatly bolup bilýär, ziýan ýok. Bu deň agramlyk üçin, balans üçin hukman gerekli zat. Şoň üçin öz garaýşlaryňyzy çekinmän beýan edip bizi ýetirip duranyňyz üçin, bizi gowy ýigele, bizi gowy çarklap ýiteldip duranyňyz üçin size aýratyn minnetdarlyk bildirýän taňry ýalkanyny aýdýar. Ýene bir soraw bizi Murat Gurbanow bilen meni içkin tanıştıran Timur Serker'de. Inni mundan soň özüne oppozisiýa diýdirjek bolýan, aktivist diýdirjek bolýan, görüşüji diýdirjek bolýan käbir watandaşlar bar. Reytingden başka hiç sady alada etmeýän, il günüň behbidi bilen hiç ýyly gyzyklanmaýan, yalan, ýalňyş, töhmet, bolguzuluk bilen meşgullanýan watandaşlar bar. Şol watandaşlar bilenem siz kameraň öňüne geçip şolar bilenem diskussiýa edersiňizmi? Hatta ondan öte geçip
şolar bilenem birleşin de şolar bilenem birleşmeňizi isteýäs diýen ýekdük adamlar var. Tesbir ýazýarlar. Ya haty berýärler. turkmenim.tv@gmail.com elektronik posta salgymyza. Şoň üçin şo watandaşlara iň soňky gerek jogap berýär. Mundan soň şu tema bilen baglanşykly hiç da çekkel. Düşünürjegem boljak gel. Düşünseňiz-de düşünüň, düşünmeseňiz-de özüňiz bilen. Biz halal bilen haramy garşdyrmyzok, gatamyzok bir-bir. Şoň üçin biz Murat Gurbanowyň sensey bolmak ansat däl. Şoň üçin Murat Gurbanowyň men dogry adamdygyna, bilelikde ýylgün bähbidi üçin egine berip boljak adamdygyna Timur Serkerden kömegi bilen, üssü bilen anandym. Şonu gördüm, gözüm bilen gördüm. Şoň üçin biz Murat Gurbanow bilen egine görüşmäge bilelikde dowam ederiz. Watany goramak, halky gollamak üçin. Her hili düşmanlara we düşmançylyklara garşy. Murat Gurbanowdan başgalary Murat Gurbanowyň töweregini özüni awray gözleýänler, özüni bähbit gözleýänler. Esasy maksady iýlüniň bähbidi däl, öz bähbidi bolanlar bilen biziň hiç hili gatnaşymyz bolmaz, hiç hili dialogumuz bolmaz. Biz haram bilen halaly şu adeşenli gatmadyk, mundan soň gatmaz. Şoňa da men özüm garanti berýär. Käbir eginleşler bynjylyk bolýar. Murat Gurbanowy bilen bir erwet görüp baramyz okdyk. Bizde de simpatiýa bardy Murat Gurbanow'a. Ýöne ina özüň düşünçdiň, tanadyňyz biri-biriňizi. Ýöne Murat Gurbanowyň töweregini, Murat Gurbanowyň arkasyndan özüni bähbit awray gözleýänler bar. İle belli agaşekler diýilýär. Ýa-da ýakat gaýşylar diýilýär. Şolaram şu bileleşiň, agdybirligiň içine girermi, goşularmy diýip bynjylyk bolýarlar hakykatda da. Gaterbet bynjylyk bolýarlar. Şolary köşüşdirmek üçin iň soňky jogaby şolara berýär. Biz halal bilen haramy hiç wagt bir-birine gatmadyk. Hudaýa şükür. 1994-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri biz görüşüň içinde. Her hili oýunlary, her hili adam satylşyklary, her hili haramçylyklary, dönüklükleri, samsyklykları, hemmesini, kezzaplıkları göre gelýär. Görüp gelýär şolaryň hemmesini. Hemmesinden hem yeterlik derecede tecrübe edinlik özümüze sapak aldık. Bundan soň biz özümüzi oynatmaz. Biz adam satamyzok, sattırmaz. Adam satýanlar bilen biz hiç wagt bilelikde bolmaz. Biz Murat Gurbanow bilen Timur Serkerde bilen bileleşip hereket etmäge başlamamyzyň hem iň esasy sebäpleriniň, tutaryklarının esaslarının biri şu: halal adamlar bilen, dogry adamlar bilen, arasa adamlar bilen bileleşip hereket eden wagty netije alýan, ýeňişli tepkitleri etdi. Hapaçylyk bilen, hapalar bilen, pikri, aňy, kellesi, bulaşyk hiç wagt bir durnukly häsiýeti, edep terbiyesi oturmadan adamlar bilen bu işler yürüdülünü. Şoň üçin siýasatda urreylikler bilen garşdyrmaň ähwanda onlar. Ol adamlar bilen siz urreylik edip bilersiňiz, kilçerşip bilersiňiz, her zat edip bilersiňiz. Ýöne siýasat onu da ýylgün bähbedi. Düşmanlaram daş döwrüňi gawa duran wagty, urşdurjak bolup duran wagty birinji wezipemiz halky goramak, halky gollamak, watandaşlarymyzyň ruhuny götermek, agdybirligi berkitmek, kämilleşmek we bilelikde görüşüp ýeňişli
tepkitlere etmek. Şoň üçin biziň maksadymyz şu. Inha däliden dogry gep diýileni 50 gepden belli gep inha size düşündürüş. Murat Gurbanow Timur Serkerde bilen geçiren gün ýaýlymyz 4 sagat bolan soň tomoş etmek kyn bolýar. Şoň üçin ýarym sagatdan bölekläp aýratyn goýýas. Watandaşlarymyza ýeňil bolar ýaly. Şoňa da dogry düşünersiňiz diýip umyt edýäs. Biz şol wurtady gaýta beremiz ok. Diňe watandaşlarymyza ýeňil bolsun diýip şunu siziň dikkatiňize ýetirýär. Ýa-da Türkmenistandaky watandaşlar ýarym sagat içinde bolan gepleşikleri aňsal alyp ýar etip bilýärler. Biz ilki bilen şolon mümkinçiligini, şolon kynçylyklaryny gözüňe tutýar. Ona näme? Mehriban doganlar, edidilleşler, ýürekdeşler, watandaşlar, ýoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun. Mübarek bolsun, kutlu bolsun. Ýene-ki efir duruşuklarymyza şenli hoş, sag bolun.